Ýaňy habarlardan belläp geçişmedi ýaly Eýranyň Daşary işler ministri Muhammed Javad Zarif Tehranyň ýadro programmasy boýunça ulalaşyga gelinmegi maksat edilýän gepleşiklerde mühim öňe gidişiklikleriň bolandygyny emma henide çenli soňky netije gelinmändigini aýtdy. Bu barada kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan giňişlik maglumatyny dinläliň. Eýranyň Daşary işler ministri Muhammed Javad Zarif Tehranyň ýadro programmasy barada alalaşyk baglaşmak üçin geçirilýän gepleşiklerde düýpli progresiň bolanyny emma entek ahyrky netijäniň ýokdugyny aýdýar. Zarif 2 aprelde dünýäniň 6 döwletiniň baýry diplomatlary bilen Eýranyň arasynda barýan gepleşikleriň 31 martda belirlenen soňky möhleti geçeninden soň çykyp görüldi. Tehranyň ýadro işçiliklerini jylaglap, agyr ykdysady sanksiýalar gowşatmak maksady bilen geçirilýän gepleşikler häzirem dowam edýär. Günwatar döwletler Eýranyň ýadro ýaraklaryny edinmek ähtimallygynyň öňüniň alynmagyny isleýärler. Tehran BMG-nyň, Abbasanyň we Ýewropa Birleşiginiň öz ykdysadyetine agyr zarar bolan sanksiýalarynyň soňlanmagyny isleýär. پیشرفت‌های خیلی خوبی داشتیم. در بسیاری از زمینه‌ها به نکات Biz gepleşiklerde düýpli progres kazandyk. Emma entek gaýtadan synlanan çözgütlerde aralaşmadyk diýip öten akşam aşagyrak derejede resmiler hem gepleşýärkä Abbasanyň döwlet sekretary John Kerry bilen sagatlap gürleşen Zarif aýtdy. باشیم که برای اون کار تا پایان ماه ژوئن یا تا 10 تیر ماه فرصت داریم. Biz iýunyň aýagyna baglaşyljak gutornukly alalaşygy taslamak alyp geljek meseleleriň parametrlerini keskitlemek üstün işleýär diýip Zarif Eýran bilen 6 döwletiň hemme taraply alalaşygy üçin bellän 30 iýuny nazara alyp aýtdy. Eýran bilen 6 döwletiň Birleşen Ştatlaryň, Ortaýatyň, Hytaýyň, Britaniýanyň, Fransiýanyň we Germaniýanyň gepleşikçileri günüň 1-nji ýarymyny ençeme duşluk guradylar. Gepleşikleri izleýänler üçin häzir Lazannada ir sagat 6 bu hakykatdan hem tutuş bir gize boldy diýip döwlet departamentiniň sözçüsi Mary Harf Twitter'de ýazdy. 5 sagada golaýsaň bolsa ol Kerry'niň we beýlek gepleşikçileriň ýene-de iş başynda dolananlyklaryny habar berdi. Germaniýanyň Daşary işler ministri Frank-Walter Steinmeier hem ahyrky möhlet geçenden soň Lazannada galanlaryň biri ol gepleşikleri dowam etmek üçin Baltyka planlaşdyran saparyny ýatyrýanlygyny eglan etdi. Fransiýanyň Daşary işler ministri Laurent Fabius progres ören haýarlyp bir günen Paryja gidenden soň 1 aprelde giýişlik ýygyna dolanyp geldi. Biz pellehana ýetmekden bir näçe adım uzakda, emma hemişe soňky adımlar has kyn bolýar. Biz gaýrat ederski olar geçer diýip Fabius Şweýsariýanyň Kror şäherine dolanyp gelenini aýtdy. Ol ýene şeýle diýdi. Biz anamdar we barlap bolýan şertname isleýär. Onsoň bu ýerde şinni aýratynam Eýran tarapyndan edilmeli progresler salgy berýän punktlar bar. Aktamyň sözçüsi Josh Ernest Washingtonda jurnalistlere Eýranyň käbir kararlara gelmegine wagt boldy diýdi. Emma Eýranyň Daşary işler ministri Muhammed Javad Zarif Tehranyň däli ul döwletleriň ýerinden gozganmalygyny aýtdy. Gepleşiklerdäki progresge üstünlük beýlek tarapyň syýasy erkine baglyp Zarif 1 aprelde aýtdy. Gepleşikçiler Eýranyň näçe mukdarda uran maýlaşdyrmagy ygtyýar berilmegi, baýlaşdyrylan uranyň nirede saklanmalygy, Eýranyň ýadro gözlük agtarşy işleriniň teklip edilýän çäkleri, sanksiýalar aýyrmagyň wagty we şertleri barada çekişýärler. Eýranyň ýadro programmasy boýunça geçirilýän gepleşikler barada kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar günlük gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Birleşen Milletler Guramasynyň maýyplaryň hukuklary boýunça komitetinde Türkmenistanyň hasabaty dinlendi. Bu hasabatyň dowamında halkara ekspertleriniň türkmen delegasiýasyna beren soraglary we şol soraglara türkmen delegasiýasynyň beren jogaplary barada kardeşim Merdan Sariýew ýürite maglumat taýýarlady. Türkmenistan mümkinçiligi çäkli adamlaryň hukuklary boýunça konwensiýany berja edişi barada Birleşen Milletler Guramasyna hasabat berdi. 1-2 aprel aralygynda Jenewada BMG-niň mümkinçiligi çäkli adamlar boýunça idarasynyň garamagynda geçen çärede Türkmen delegasiýasy 18 sany garaşsyz halkara ekspertler bilen dialoga girip olaryň soraglaryna jogap berdi. Duşun dowamında Türkmen wekilleri ýurtda mümkinçiligi çäkli adamlar bilen bagly käbir sanlary hem ma'lum etdiler. Türkmenistanyň pensiýon fondunyň maglumatyna laýyklykda häzirki wagtda ýurtda 121.810 sany mümkinçiligi çäkli adamlar bolup, olardan 2513-i birinji topar, 24.834-i ikinji topar we 13.450-si üçüncü topar maýyplygy bolanlar.
Türkmen häkimetleriniň hasabatyna görä ýurtda 33.994 sany maýyp çağı bar we olardan 13.196-sy 16 ýaşy çenliler. Pensiýa alýan gartaşan maýyplaryň sany 33.822 adam. Ýurtda jemi 62.142 sany maýyp senan bolup, olardan 5.521 sanysy 16 ýaşyny doldurmadyk çağılar. Pensiýa alýan gartaşan maýyp aýallaryň sany bolsa 13.225 deň. Ekspertler Türkmenistanda maýyplara kömek bermek işinde korrupsiýanyň täsiriniň nähilidigini soranlarynda Türkmen resmisi maýyplara gezek gelende kimdir biri paraxorluk edip biler diýip pikir edemok diýip jogap berdi. Türkmen parlamentiniň kanunçylyk we normalar boýunça komitetiniň başlygy deputat Pirnazar Hudaýnazarow ýurtdaky hukuk düzgünleriniň paraxorlaryň sanyny we korrupsiýanyň gerimine bagly bolman eýse hökümetiň onuň öňüne almak ukybyna baglydygyny nyktady. Мы считаем, что правопорядок в стране определяется не наличием коррупционеров или других правонарушителей в стране. Hudaýnazarowyň nandyrmagyna görä, eger onuň öz sözleri bilen aýtsaň, Türkmenistanda häzir bu ugurda ýeterlik işler edilýär. Ekspertler Türkmenistanda mümkinçiligi çäkli adamlar üçin jemgyýetçilik transportynyň göz öňünde tutulmandygyny, bu ugurda haýsydyr bir işleriň ediljekdigi bilen gyzyklanyp beren soraglaryny Türkmen resmisi häzirki wagtda maýyplaryň zerurlyklaryny göz öňünde tutýan 2 awtobusyň synagdan geçirilýändigini, mundan soň olar satyn almagyň planlaşdyrylýandygyny aýan etdi. Туркменистан сейчас имеется 2 автобуса, которые Halkara ekspertleriniň garyplyk şertlerinde ýaşaýan maýyplary edilýän himayet baradaky soragyny Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň wekili ýurtda umuman garyplyk diýen düşünjäniň ýokdugyny aýtdy. Сегодня прозвучал вопрос о нищете. Я отмечаю, что такого явления в Туркменистане не существует. Ekspertlerin mümkinçiligi çäkli adamlaryň ýurdun siýasatyna gatnaşmak mümkinçilikleri baradaky soragyny Türkmen resmileri ýurdun kanunçylygynyň muňa garşy çykmaýandygyny, emma şol bir wagtda da mejlisde mümkinçiligi çäkli bolan ýekejede wekiliň ýokdugyny boýun aldylar. 2 günläp dowam eden gepleşikleriň dowamynda halkara ekspertleriniň beren soraglarynyň ençemesi jogapsyz galdyryldy. Türkmenistan mümkinçiligi çäkli adamlaryň hukuklary baradaky konvensiýa 2008-nji ýylyň sentýabrynda goşuldy. Bu konvensiýa dünýä boýunça 153 ýurt agzadyr. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Adatlyk radiosu bu mesele barada sosial ulamlardaky okuyjylarynyň garaýşlaryny bilmek üçin Facebook we Kontaktdaky sahypalaryny Türkmenistanda maýyplara ýeterlik şertler döredilýärmi diýen at bilen forum ýerleşdirdi. Bu forumda okuyjylarymyzdan onlarça tesbir gelip gowşup, forumda esasan Türkmenistanda maýyplara ýeterlik şert döredilmeýär diýen pikir ortaga atylypdyr. Bu foruma okuyjylarymyzdan galdyran tesbirleri esasında kardeşim Ýowşana Nurbanyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlarda Türkmenistanyň maýyplara ýeterlik şertler döredilýärmi diýen at bilen açan forumuna gyýyska wagtda onlar çokujymyz seslenigi esasan ýok diýip jogap berdi. Märhum bolşýal Türkmenistan maýyplaryň hukuklary barada konvensiýa gol çeken ýurtlaryň hataryna bolup, ýurtda fiziki ruhda aýdan kynçylyk çekýän raýatlaryň durmuş ýaşaýyş şertleri babatda özüne bir topar borçnamarly. Emma Facebook'ta Azatlyk radiosynyň soragyna jogap beren Gülnaz Allanadarowa, Zany Nurliýewa, Söhbet Nepesow, Azat Rahmanow, Maral we Sabina Saýmerdanowalar ýaly okujylarymyz öz nanışlaryna görä Türkmenistanyň döwlet jemgyýetçilik tarapyndan kömegi mätäç adamlara ýeterlik şert döredilmeýändigini aýdýarlar. Okujylarymyzyň käbir maýyplara döredilýän şertler baradaky soragy gyskaça ýoklaý diýip jogap berse, käbir bu şertleriň döredilmezligini ýokardakylar. Ýa-ni jogapkärlik wezipelerinde işleýän hökümet adamlary bilen hem baglanşdyrýar. Mysal üçin Farruh Behruz, Şöhrat Erzanow ýaly okujylarymyz bu meselede gün hökümet ýolbaşçylaryny günäkärliýär. Saadet Korkmaz atly okujymyz bolsa berilen soragy gatyrganmak bilen Türkmenistanyň her bir adamyň diňe özüni bilýändigini bu ýerde ýa-ni sosial ulgamlarda bir zatlar diýse-de hiç kim batyrlyk görkezip orta çykmaz diýen pikiri öňe sürýär.
Hudaýar Begliýew bolsa şeýle sözleri ýazyp galyrypdyr. Ýokardakylar maýyplary pikirlenseler jüzi galýa. Öküzler milleti düşünen oklar. Gülýal Türkmenistany nire alyp barýarlar. Watan söýdürmegiň ýerine watandan sowa diýarlar. Häzir hemme kişi şolaryň derdinden daşar döwletlerde okap işläp ber. Bir Hudaýar Begliýewiň pikiri elbetde. Kamilatly okujymyz maýyplara destek, ýagny gollaw ýok, ýaşurlara ýok, genişlere, ýagny ýaşlara gollaw ýok diýmek bilen bizde baýlaryň çağalaryna durmuş bar, galanlary bomboş diýip ýerýär. Yazma Rahmanow Azatlyk radiosynyň Facebookda Türkmenistanyna maýyplar üçin ýeterlik şertler döredilýärmi diýip beren soragyna galdyran teswirini maýyplara hossarlary bir şert döredip bilerler. Şol hossarlaryna maýyp galmalyk üçin şert döretselerdi diýipdir. Käbirler bir näçe jaý alyp ajaýyp bir durmuşda ýaşaýar. Biz bolsa hiç kimin halamaýan işlerini gul diýip nigara sözüniň üstüne ýetirýär. Eýsem biz ol ýurtda dünýä inenimiz üçin günäkarym diýip ol soraw hem berýär. Emma Rüstem Türkmen bu pikirlere garşy çykýar. Ol men bir ýerde Türkmenistan barada köp kütü, ýagny yaramaz zatlar eşdýän. Senler biziň döwlete kömek ýoluny tapyň diýip ýazypdyr. Maýy Ýaňybaýewa hemmemiz Türkmen, gelecek siziň eliňizde ýaşlar. Hemmemiz bir bolup ýardam etsek, bizim insan ýerine durup bileriz. Ýok diýen zat ýok. Göwün üstlese her bir iş bolar meniňçe diýip Türkmenistan akşertler meselesinde ýaşlaryň eýleýän pikir pozisiýasynyň möhümligine üns çekipdir. Kardeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň pikiриňizçe Türkmenistanda maýyplara ýeterlik şertleri döredilýärmi? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzda belliklerinizi ýa-da başdan geçiren tejribelerinizi biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň. ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Türkmenistan bir tarapdan ýurtdaky maýyplaryň hukuklary we ýagdaýlary barada hasawat berýän mahaly beýlik tarapdan saglyk aýdy diýilip atlandyrylýan çäreniň çäğinde dürli sport çärelerini geçirýär. Ýurtdan gelip oşan maglumatlarda 1 aprelde saglyk aýynyň başlamagy bilen döwlet edara kärhanalaryny işleýän käbir işgärleriň iş ara kesmelerini dürli sport maşgyklaryny ýerine ýetirmäge we ýokary okujaýlaryny okuyan studentleriň käbirleriniň bolsa dürli sport çärelerine gatnaşmaga mejbur edilýänini habar berilýär. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň berjek giňişlik maglumatyny dinlädik. 1 aprelde ýurtda sagdanlyk we bagtýarlyk atly köpçülikler medeniýet sport aýlygyna bazarga berildi. 30 aprel aralygyna geçirecek bir aýlygy paýtagtyň Köpetdağ prospektine we welaýet merkezleriniň prospektlerine uzak aralygy marafon ulgawy bilen başlandy. Bundan başga da bir aýlygyň dowamyny ençeme sport ýarşlary we çäreler geçiriler. Sport bir aýlygyň 30 martda Merkez gazetede çap edilen mailnamasynyň çen tutsan bir aýyň dowamyny ýurt boýunça 70 dürli sport çäreleri we maslahatlar geçiriler. Voleybol boýunça welaýetleriň birinçiligi, judo boýunça ýurdun çempionaty, bowling boýunça Türkmenistan çempionaty sport ýarşlaryny geçirmek hem sport bir aýlygyň bu mailnamasyna göleňe tutulupdyr. Bu sport çärelerine diňe bir ýurdun sportsmenleri gatnaşman eýsem döwlet edara kärhana işgärler, ýokary okujaýlaryň studentleri, mektep okuwçylary hem gatnaşdyrylýar. Dünkü geçirilen marafonda hem ýokary okujaýlaryň studentleri edara kärhanalaryň işgärleri gatnaşdyrylypdyr. Bu marafona gatnaşan paýtagtyň kesenhalarynyň biriniň özüni öwedeli diýip tanıdan Lukmany Azatlyk radiosyna beren interwýusynda özüniň hem bu marafona buyruk esasynda gatnaşmaly bolandygyny aýdýar. Bölüm müdirimiz marafona gitmeli diýip buyruk berdi. Bölümimizde men we ýene 2 adam bu marafona gatnaşmaly diýip öwedeli gurrun berýär. Bu aýyň dowamında marafon bilen bir gatarda okuwçylarynyň okuwçylarydyr, studentleri we edara kärhanalaryň işgärleri öz işleýän we okuyan ýerlerde şu ay münasibetli ýürüýte geçirilen bedensel maşgyklaryny hem ýerine ýetirmeli. Ölümçülük gimnastikasy diýip atlandyrılan bu bedensel maşgyklary günorta ola geçirilýär. Adamlaryň sagdanlygy üçin diýilip geçirilýän bu çäre käy halatlarda edarlarda maşgyk däl, diňe bu üçin geçirilen çäre öwrülýändigini kär iýleşlerimiz gurrun berýärler.
ilki telewiziýa gelýän şeý peswak garaşdyk. Soň ýazgy başlananda rejissor beýle bolanok diýip bir näçe gerek maşyklary gaýtalatdy. Gara telewiziýa ýalygy üçin 2 saat ýitirdik diýip paýtagtyň saglyk öýleriniň biriniň Lukmany anadyrdy gurulýar. Bundan başga da ýokary hujaýlaryň studentleri we idara kähanlaryň işgärleri bir aýlyň dowamyna geçirijek sport ýarşlarynyň tomoşaçylary hem bolup şol şäherlere gatnaşmaly. Esasan studentleriň paýyna bu hyly borjyň has köp düşýändigini Mawtumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň 2-nji kurs studenti Iqlim aýdýar. Onuň aýtmagyna görä olar her günden ýaly inni sport egneşigini geyip haýta da bolsa bir sport ýarşyna gidip tomoşaçy bolmaly. Okuw ýok, şähere gatnaşmaly. Şu ay her günden ýaly şähere bolar. Şolaryň hersine ýaly gatnaşmaly diýip Iqlim gurulýar. Ýergene welläk geçsek sagdynlyk we bagtýarlyk sport bir aýlanyň 30-njy martda merkezi aýatlerde çap edilen mailnamasyna görkezlen 73 sany şäherden başga da bir aýlyga degişli ençeme köpçülikden şäherler geçiriler. Türkmenistanda sagdynlyk we bagtýarlyk sport bir aýlygy şu ýyl 2-nji ýerek geçirilýär. 2013-nji ýylda bu sport şäherleri bir hepdelik görnüşinde geçirilipdi. Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Ma'lum bolşýaly sport çäreleri ýa-da sport bilen meşgullanmak saglygy berkitmegiň bir näçe usullarynyň diňe biri. Türkmen medeniýeti ýurtda dowam edýän saglyk aýynyň ilatyň saglygyny hassa berkitmäge gönükdirilendigini habar berýär. Emma ilatyň saglygyny berkitmegiň ýollarynyň ýene biri arasaçylyk, hususan da hajatxana arasaçylygy. Türkmen häkimetleri saglyk aýyny badalga beren mahaly Mary welaýatynyň Mary şäheriniň demir ýol wagzalyna sapar edýän ýolagçylar hajatxana ýetmezçiligini ejir çekýärler. Adynyň efirde tutulmadygyny soran Marly ýaşaýjy bu mesele barada Lewapda habarçymyz Osman Halifa ýörite interwiu berdi. Marynyň demir ýol wagzalynyň soň Abdullahlar menziliniň daş töwrege gaty hapa diýerler. Siz şu ýerlerde kän bolýaňyz, dürli taraplara gidýäňiz, otly bilen soň avtobus bilen gidýäňiz. Näme üçin şeýle hapa soňky döwürde Marynyň şu 2 menzili? Marynyň avtomenzilinde, Marynyň demir ýol menzilinde häzirki wagtda hajathanasy işlemeýär. Şol sebäpden hem hapaçylyk köp. Aýnyksadan giýjesine adamlaryň her biri hajathana barasy gelýär. O ýerde ýaş çağalar bar, ulular bar, yetkinjekler bar. Giýjesine ýolkanyň düýbünde ýa böyle bir garaňky ýerde her bir adam özi duş gelen ýerlerinde hajathana etýärler. Şol ýerde hem hapaçylyk döreýär. Indi şu demir ýol hem avtowagzalyň ýanynda hajathanalar näçe wagtdan bäri işlenok? Indi şol hajathanalar bir aýdan bäri işlemeýärdir. Demir ýol menziliniň içindäki öň işläp duran hajathanadan ýapyk. Näçin diýende hiç kim sebäbini aýtmaýar. Näçin ol ýapyk bolmaly? Ol gowy işläp duran hajathanaty, suwy içinde hemme zady bardy. Näme sebäpden işlemeýänleri hiç kim düşündirmeýär. Demir ýol bilen bir ýere gitjek ýolagçylar soň avtobus bilen bir ýere gitjek ýolagçylar ýagdaýda näme çykalgy gözleýärler? Näme çykalga tapýarlar? Ay çykalga ýeketek. Gündüzün buna 250 metr taşta hajathana bar. Olam tölegli. Giýjesine bolsa sol garaňky ýerde taşta adam görmedik ýerde hajathana edip kiçi täret, uly täret edip otyrlar. Bu wagzaldaky soň Abdullah menzilindäki işleyen polisiýa işgärleri bardyr. Olar şu arasaçylygyň berja edilişine gözegçilik eden oklarmy? Ay etýärler, aýlanýarlar, görýärler. Ay nämesin? Her bir adam barmala. Çağany hiç ýyly bir jerime salyp bolmada, çağany saklap bilmeýär. Çağa bir hajathana, kiçi täret, uly täret etmeli olur. Kim onu almaly? Bunu demir ýol ministerlik almaly, açmaly bu zady. Hajathany işläp durmaly. Sonda biziň hapaçylygymyz bolmaly, sonda biziň edebimiz bolar, sonda biziň görülde ýyl halkyň öňünde dilimiz uzyn bolar. Demir ýol wagzallarynda soň Abdullah menzillerinde sanitar gözegçiligi ýola goýulmanmy? Sanitar lukmanlary, arasaçylyk lukmanlary ýokmy? Ay, olar ýa lukman
harasaçylyga gölegçilik etýän adam mena görmedim, ýokmy diýen bar ýer hapa. Habarçymyz Osman Halifiň geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Türkmenistanda çilimin temäki önümlerinin adından 20 götürüm gymmatlaryny habar berilýär. Munyň hem ýurtda saglyk aýynyň başlamagy bilen baglanşyklydygy aýdylýar. Temäki önümlerinin bahasy ýylyň başynda hem ýokurlanypdy. Kärdeşim Gödel bu barada Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetleşýärler. Amanmurat ağa, şu günleri Türkmenistanda çilimin bahasynyň ýokurlananlygy barada maglumatlar gowuşýa. Çilim öňküsünden näme derejede gymmatlady we bu ýagdaý haçan başlandy? Çilimin soňky gezekki gymmatlamagy bundan bir hepde uzarrak başlandy. Sebäbi Türkmenistanyň saglyk bagyt bilen at bilen geçirilýän bir aýlygyň dowamyny ýurtda temäki önümleri gymmatladylýar. Olary satýa çykarmagyň kähalatda çäklendirilýän ýerlere bolýar. Bir ýem 2-3 ýyl bäri ýurdun raýatlarynyň başyndan geçirýän ýagdaý. Netijede temäki önümleriniň bahasy orta hasap bilen 20% gymmatlady. Demek şeýle ýagdaý geçen ýylda da bolupdyr, şeýlemi? Hawa bir geçen ýylda da boldy, ýöne şeýler ýagdaý bolýar. Bir aýlyk geçýär, ondan soňra çilimi bar bir şol öňkü bahasyndan satan oklar, onu şol ýokurgalan bahadan ham aýdaly 20% gymmatlan bolsa bir aýlyk bilen baglykdy. Bir aýlykdan soňra gaty aldylara ýegilşige giderlerine şol 5%, 6% arzanladylýar. Şeýdip ýoş-ýoşdan çilimiň bahasy galyp gidýär. Ýene de şo mesela yılın başında da temäki önümlerinin bahasy edil häzirki ýaly 20-25% ortasy gymmatlady. Oňa sebäp bolan zadım manadyň hümmeti 20 götürümden köprek bezelli. Amanmurat ağa, temäki önümleriniň bahasynyň gymmatlamagy çilimkeşlere nähili täsir edirýär? Çilimden el çekmäge iterge berýärmi? Çilimkeşlere elbetde täsir edirýär. Sebäbi ol ählik şeýiniň häzirki gymmat nyrkdan temäki önümlerini almaga mümkinçiligi ýok. Bir ýagdaý, ikinji ýagdaýym ähli çilimkeş çilimi çekmesini bez edip bilen ok. Şonu goýmaga bir psihikasyny gaýrat tapan ok. Ondan olar isleseler, islemeseler şol çilimi çekýärler, ýöne adal diýerler. Ýa bolmasa näme de oluny türkmeniň durmuşyna barda onu aýtmak gerek. Nas bilen zat bar. Ine şolum satmak gadagan ýöne ogry dogry getirip nas atýanym ma, nasyň sowdatyny edýänim bar. Çilimiň bahasy näçe edil şu gün kun? Edil özümiň çekýän çilimiň bahasy 25 manatdan ýokardy. Ýöne tapdyr duranok, sebäbi olary ýurda getirmek gadagan. Dine Türkmenistanyň özüniň bir daşa ýurtlarda işleşýän temäki fabrikalary bar. Şolaryň önleri ýerlerini şoň başyndaky çilim çekmek ölüm howplular, çilim dürlük kesellere sebäp bolýar diýen ýazgylar türkmençe. O çilimler 18-20 manat aralygynda. Dollardan $5, $6 aralygynda bolýar şol arzan diýen çilimlerimiz. Kärdeşim Gödeliň Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, saglyk aýy bu aý bilen baglanşykly geçirilýän çäreler barada öz garaýşlaryňyzy, beýlikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, ýa hem belläp geçişimiz ýaly biziň medpuat e-mail belgisi gmail.com e-mail adresimize hat uradyň. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik programmamyzda geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiodan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.